Adamlar endi yaşayış aladasını öňe çykyryp dostlukdan daşlaşdy. Aslında mesele bu däl. Diňe nefsimizi tykşyklap bilmedik şeýledigine. Bir dostun bileksine pul bermegi hökman däl. Diňe duruşup gymmatly ýatlamalary paýlaşmak hem ýeterlikdir. Käbir dostluklar bar, bir-birine hissat garaşmaýarlar. Diňe şol gymmatly pursatlary paýlaşmak olaryň ýüregine rahatlyk berýär. Ve hakykatdan hem şol pursatlarda durmuşdan lezzet alýarlar. Dostluk pyda bilen däl, ýürek bilen ýaşalýar. Döwür ütkelse de adamyň içindäki süýgi we wepa ütkemeli däl. Bir dostun ýüzüni görmek, onuň bilen bir käse çay içmek käwagt iň uly baýlykdyr. Hakky dostluk sessizce ýanynda duran, seni hiç zat islemeýän adamdyr. Bu dünýäde dostluk aslında Allahyň razylygy ugrunda bolmaly. Hak dostu bolmagy we hak dostu bolup bilmegi Allah'ım nesip etsin. Geçici dünya geçip barýar. Ýöne biz özümüze halas edip bildikmi? Ahirette dostlar da bir-birine cennette girmegine Allah'ın razylygy bilen kömek edip bilýärler eken. Edil biz şonuň ýaly dost tapyp bildikmi? Ýoksam şonuň ýaly dost bolup bildikmi başgasyna?